Salam mehribanlar. Men şoňky videomda Türkmen düýe alajasynyň dokulşy barada size görkezmekçi. Düýe alajasyny dokumak üçin düýe sapagy gerek. Esasan şular ýa 4 renkde edilýär. Gyzyl, gara, ak, sara renkler salınýar. Renkleriň salynışyndan ýygy-derligi saklamaly. Gyzyl bilen ak bilen saryny birlikde getirseň renkler sarlaşmaýar, alaja odan bolmaýar. Şuna alajaň dokumak üçin bize 8 sapak gerek. Sapaklar öz aralaryna ýoğunlygy boýunça deň bolmaly. 4 sany düýüň sapak gerek we 4 sanam dürli sapak bolmaly. Ak, gara, gyzyl, sar sapaklar bolmaly. Näder başlaýyn? Deň uzunlukda allym. Düýes. Iňe wagtyn kömegi bilen siz özüňize nirede amatly nähili dokap biljek amatly ýer bolsa şo tak birikdirip dokap bilersiňiz. Men häzir size aýagyma taýda birikdireýin, görkezeýin. Şu dürli renkleň ýygy-derligini goýýas. Gyzyl, sary, gara, ak bolmaly. Şonu biziň alajamyz odan görnýär. Bol ýygy-derligi hiç ýatdan çykarma. Gyzyl, sary, gara, ak. Şeýle. Indi şu düýeň sapaklarynyň arasyny açýas. Çip elimizde düýeň sapagy bolýar, sag elimizde dürli renkli sapaklar bolýar. Indi başlaýas. Gyzyl sapak, gyzyl sapagy alyp şu 4 san düýeň sapagyny hersiniň arasyny açyp 2 sapak aşagda 2 sapak ýokarda bolýar. Şolaryň arasyndan geçirip ýene ýygyna dürli sapaklara eltýäs. Indi kädimiz düýeň sapagynyň iň ýokarkysyny alýas. Gyzyl, sary, gara, ak bolmaly. Bir wada nimeder häzir ör başlanmadı, öde uğruk gider bu. Dürli sapaklarym iki bölýäs. Gara bilen ak, gyzyl bilen sary. Düýeňi şolaryň arasyndan geçirip ýene ýygyny uğruk durýas. Sapaklar hemişe düýeň sapak bolmaly çepde, dürli renkleri sag eliňizde bolmaly. Sary. Azıcık baştan bulaştık. Onça bolýar. Indi düýeň gelmeli. Düýeň sapagy. Indi gara tardan soň. Indi düýeň sapagy gelmeli. Renkleň arasyndan. Indi ak. Düýeň gelmeli arasyndan. Indi gyzyl. Düýeň sapagy. Sary. Gördüňizmi? Sadlaşykly, hersi öz ýerinden ütgötmeler. Gara ak, gyzyl bilen gara bile gelmeler, ya ak bilen sary bile gelmeler. Diňe öz ýerine durmaly şu tapaklar. Şonu siziň alajaňyz odan bolar. Düýeň geldi. Indi gara sarydan soň. Düýeň. Ak. Gyzyl. Düýeň. Sary.
Şu alajalar bilen hatta dokolan sumkalaryňyzy hem bezep bilersiňiz. Soňa waka tapaklamada azajyk bulaşjak bolýar. Aratyny özüňe saglaň. Ne alajamyzdan soňuna geldik. Ýuwaş-ýuwaşdan aýryp düýsegem bolýar. Her tarapdan ikisini dörtü ikiye bölüp arasından geçirivermeli. Bir sapar düýeýiň, bir sapar renkli sapaklar. Ne renkli sapaklar? Iň üstünden alýas, iň üstüki sapagy alýas, düýeýiň arasından ýene-de ýygyna. Düýeýiň arasından ýygyna berik. Ne düýeýiň alýas, sapaklaryň arasyny açýas, gara ak ýokary, gyzyl sary aşağı, düýeýiň şuň arasyndan berýäs, ýene-de ýygyna berik. Geçirýäs. Gara iň üsküýini alýas, ne garanarlyk, düýeýiň arasyndan geçirýäs, berik alýas. Inni düýeýiň alýas eň ýokarsyny akyny, bulan renkliň arasyny açýas, şulaň arasyndan geçirýäs, ana berim alýas. Boldy. Şunuň bilen alajamyzy gutarduk. Görelim, näkilerek boldy. Şular ýaly alajany ellerimize bedew gora hükmünni bedew hükmüne hem de kıbliyat gözünnilen gorasyn diýen manyda. Açarlar açarbag edip bilýäs. Şeýle bantik şekilini ýasap biziň sumkalara bedew hükmüne hem ulanyp bilýäs. Şunun bilen videom mehribanlar utorýan. Inniki videolarymda duşarys, hoş sağ bolun.